şozadı. Sen küntü düşündün mü? Men dil yetirýänini saňa. Sen ýaly Balkanyň kwartiralarına ýaşap klendi işläp ýöremze Hudaýa şükür. Sen ýaly küntüler bilen bar urwinimizem deňgelenok biziňle. Конечно. Beýleňiz de ballim. Uyu o welaýaty degmeseň näme? Sen kadar galyp bilen okma. Birinciden ha videoň dol dinle velayete degen adam ýok şu taýdalay musur. Ha? Gelecekmi? Düğünün bu devam, kız cevazlarına da erkeklerine de. Şöyle bu oğuldan men yaptık. Düğünün size ve çıktık Allah'tan yürüyoruz. Koşu bolluk. Bir rutuna kavda çek deyipdirsen küzelmeriz kvartalla yaşayan. Gel garaşyan. Oğuldanlık gel. Balam sen özüň öme kwartirada ýaşaýan ekeniň çağajygyn balkonly mendi video çekeniňe görä öýüňde çekde öýüň öwzaryň ýokmy sen? Özüň öme kwartiran ekeniň. Hudaýa şükür devamı. Men o ben näse gitsin. Sen şolady iýiň ok. Ýutjan sen şolady. Biz sen ýaly Balkanyň kwartiralaryna ýaşap klendi işläp ýöremze Hudaýa şükür. Düşündüň ikincidenem biz ýudamzak. Sen ýutjan şozady. Sen küntü düşündüňmi? Men dil yetirýänini saňa Allah sen ýut. Ağzıma söz çıkman böyle taşrak koyuyor yani. Şon ýere çykdyň gel meni kiremede yaşayan edime sana. Ýesliçe şu gyz özüne göwüni ýetjä sen ýalyk däl, sen ýalyk gyzyň aýagyna baryp urşup ýörenlerden däl, sen şu gyzyň aýagyna baryp urşup ýörensiň de çagyransyň. Biz näme özümiz sylamjokmy sen aýagyna baryp kançyta. Sen ýaly küntüler bilen bar urwinimizem deňgelenok biziňle. Meseleden. Spotun da da anne. Değil mi? Bidin özü. Näme be? Balam. То самое романтичное дело для Sıpatın вас gözle мужчина. de ilki. Он довольно bыстро умер. Sıpatın gözle saçın renkine seret balam. Kulağındak deştirilen deşiklere seret. Amаңdanam bir kuşsan deşik açtırmalı kenin. Hakikaten. Kulağından beýle düzüm ettiripsin. Burnundan, ağzından, dilinden, wadyňdan, amаңdan, göwüňden açtırmalı kenin. Zato bara Hudaýa şükür. Lişni yerimizde deşik ýok. Düşündüň. Sen küntü ejeňsken, sen özüň küntülay düşündüňmi? Men sen smeýliňe ýetmäýinlay. Tirak gör, irak görseň hazır şolaram neme däldirlay. Şon ýaly gurlanyňa görä bir prosmotr almasyn. İkinciden emlay normalca. İkinciden özüňe seret, urwiniňe seret, prosmotryňa seret. Girdi akauntyma gör, men sen ýalaklar bilen urwinimem deňgelen oklay. Özüň gallyrjak bolup, helak bolup suňa küntü. Meseleden o. Lewaba söz yok. Tayda dolar koyupsun. Men sen ýalak dolar görmedik. Däl Hudaýa şükür üstümden milyar takya. Men sen ýalak pul gördüm welin. TikTok'a koyamak, ağzıma sıçaýynlay musur. Balkana barabam gördüklay Balkanyň lewamyň gyzyna dil etiren bolýan Balkanyň gyzlary näldigi gördüklay ejeňiz kim hemme tarabyna siktirip berenlay aýtmaýynlar. Köpsü. No toyka bara. Aýtmaýyn men şo wagt şo taýda da aýtdym. Allah Taala diýendirin. Allah Taala hemmämizden bir döredendir. Hemmämizden bir dyrys bir deşikden çykdyk diýipler. Videoňa seret balam. Videoňa seret. Balam beýdip ýok zadyňy çykarjak bolup näme helak bolupsyň o seredowma. Ýok zadyň çykarjak bolup helak bolma. Ejeň sikjek adam şonu da tapar seni kwartirant bolup ýaşap ýören. Kvartirant ýaşaýan gyzlar. Akauntyňa seret, patpişiňe seret, sen kimler bile gidişäniňden habaryň barmy? Sen TikTok'ta götüňe siktirjek diýbem gürlemeze ýesliçe arkamyz güýçlidir. Hiç ýerde de sen de sikip bilen ok. Düşündüň? Goýanyňa görä bir normalca prosmotr almaly, normalca gürlek goýmaly. Goýça zatym men, wah sana döne. Bundan goýça zat bolmaýar. Oy dura. Çağan var ekenimi. Menem goýýan çağan bile video zat goýýan ýöne azajyk bara öz ýeriňi bil.
Yerine şutayda balkana dil yetirenem yok, velayata dil yetirenem yok. Liboy velayatın kızlaram owadan değil şutayda lay. Hemmeňiz bir deşikden çıktınız, gapyşyp ýertişmak gerek däl. Sen owadan dip balkona video çekipsiň, ejeňiz ken niriň owadan? Ha? Bar ýasama. Nir owadan? Gulagyň deştirme, saçyň ýakylyp boýalan. Nämäň owadan? Ejeňiz ken ýok götüň çykarjak bolup video düşüpsiň. Ejeňiz ken ne videona seretipsiň, öz zatlaryny çykarýa, sen ýaly ýasama zatlar çykaran ok. Hudaýa şükür özladım ben ýasama çykarmam. İkinciden hem sen videona seretip bıgıyda kuntu diýen bolupsyň. Saç sarmy, ha? Ya emjegi yasamamy, ya dodogy çişirlenmi, ya gulagy deştirilenmi, näme? Sen ýalak dodun çişirlen. Indi şutaýda men sana kuntu Yok, diýen zaten lay, çıkaramam. kuntu diýen. Tapinni sen men lay. Düşündüň, kuntu sen. Kuntu. Düşündüň, siktirinlenme sana. Hey, bar ýok, sen ýalaklar bilen sataşyp oturjak. Balkanlar hemmeňiz aýdylan şutaýda prosto şu gyz aýdyldy. Men şo wagtda maýdandyryn hemmämizem bir deşikden çykandyrys. Allah taala. Balam, akkauntuňda patpişik ýok, keni prosmotr zat alan o ken goýan videolaň. Ne balam, sen Bizim galjak üstümizden bolýan. galjak bolýan öýjana. Balam sen munýal video çekipsiň dip men gynanmaýan ýa bu gynanmaýan. Men hiç gynanam degen ýan. Akylym, men üstüm bilen galjak adamlar bar eken diýip begen ýan akylçy. Ay galyp gidersiň balam. Ha, wa galyp Nesip gidersin, etsin, nesip etsin. prosmotrlaň, like'laň zadyň. Vay 351 prosmotrga nesip etsin özüňi balajygym. Var onda sağ olun.